Türkmenistanda sosial ulgamlar arkaly azyk haritlarynyň reklamasy köpelýär. Şol sanda ören arzan narhly haritlary hödürleýän dukanlar barada videolar peýda bolýar. Azatlyň habarçylary şeýle videolar bilen gyzyklanyp arzan diýilen haritlary bilen bagly ýagdaýy öwrendiler. Häzir internet platformalarynda ýerleşdirilýän we azyk gök bakça önümleriniň bahalaryny gaty arzan görkezýän videolary özlerini blogerler diýip adlandyrýan şahslar çekerler diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçy saýdýar. İslendik azyk önümniň narhynyň arzandygyny görkezip, bolçuluk we arzançylyk edip görkezýärler. Seýle hem haýsy dükanda we haýsy bazarda azygy we bu gök bakça önümlerini arzan satyn alyp bolýandygyny aýdarlar. Deyip habarçy 1-nji iýulda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şeýle videolaryň problemaly tarapy görkezilýän narhlar hakykata gabat gelmeýär. Emma alyjylar muny diňe dükana baranlarynda bilip galýar. Adamlar bu videolary görüp öz goloýundaky dükanlardaky we bazarlardaky narhlardan tek ýarpy bahasyndan hem arzan diýilip görkezilen narhlara ynanýarlar we sol blogerlaryň oýnuna girip aradas bolsa-da salgy berilen dükana gidýärler. Emma agzylan dükanlara hem de bazarlara baryp görenlerinde hiç bir zadyň arzan däldigine göz ýetirip ýylerini elleri boş gaýdýarlar. Dip habarçy bellädi. Şeýle videolary gören habarçylarymız Kosovanda Eýrandan gelýän miweleriň reklamasynda ýarty narhdan satylýar ýetişiň diýip mahabat edilýänligini gurrun berdiler. We olar salgy berilen dukanlara baran adamlaryň görkezilen haritlaryň bahasynyň 2-3 esse gymmatdygyny bilip galýanlygyny bellediler. 1,5 kilogramlyk kutuda satylýan şeýtali 15 manat diýilip videoda görkezilen bolsa, baryp görseň 1 kilogramy 35 manat bahalanýar. Emma satyjylar gelen bolsaň ýygyňa boş gitme. 15 manatyna biraz çektirip alay diýip baran adamlaryň ýanyndaky barja pullaryny alyp galmakçy bolýarlar. Diýip ýene bir çeşme gurrun berdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan ýaşaýjylar esatan eli ýoka maşgalalaryň şeýle aldyba düşýänligini belläp nägili bolýarlar. Biz TikTok'ta arzan satylýar diýip eşitip geldik. Emma bizi beýdip ağlamalýarly. Biz ýol kirey çykaryp ençeme wagty sarp edip geldik. Häzir howa da gylgyn, gaty yaramaz. Muňa ýaşlar hem zordan çydýar. Biz ýaly gartaşan adamlara gaty agyr degýär. Dip ýaşaýjy gurrun berdi. Azatlyň habarçysy adamlar gaty gaýgylanýarlar diýip belledi we şeýle videolaryň çap edilmeginiň sebäbini anyklamaga inançdy. Habarçymyzyň sözlerine görä şeýle reklamaly videolary paýlaşýanlaryň biri özara gurrundeşlikde munyň özüne gazanç getirýänligini aýdypdyr. Häzir dukanlarda sowda ýok, şeýdip reklama edenim üçin 300 manat aldım. Onsoň her gelen adam iň bolmanda ýakaja suw satyn alyp çykyp gitse-de dukana girdi diýip reklamaly videolaryň birini taýýarlan adam habarçymyza gurrun berdi. We ol ýerli häkimetleriň hem şeýle videolary makullaýanlygyny, sebäbi olaryň ýurtda arzançylyk barada pikir döredýänligini belledi. Men indiki videomda et bahasy arzanlydy diýip çekmegi planlaşdyrýaryn. Häzir et dukanlaryna aýlanyp 4-5 kilogram et berseňiz reklam edip berjek diýärin. Ýöne beýle dukan entek tapamok. Diýip arzan narhly video taýýarlaýanlygyny aýdýan ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenistanda uzağa çeken azyk krizisinde ilat köpçüligi arzan bahaly azyk önümlerini satyn almaga tinançýarlar. Esasan döwlet dukanlaryna satylýan arzanladylan azyk önümleriniň hili köplenç ören pes bolup, käte hatda iýmete-de ýaramaýar. Emma şeýle haritlary satyn almak üçin Türkmenistanlılar uly nowatlarda durmaly bolýarlar. Türkmen hökümeti 2017-nji ýylyň aýagyndan bäri dowam edýän azyk şol sanda un we çörek gytçylygyny resmi çykyşlarynda agdamaýar. Ahallak habarçymyz Azatlyň etraplardaky ýaşaýyş infrastrukturasy, işsizlik we içerki migrasiýa barada çap eden habarlarynyň, ýaşaýjylaryň daşary ýurt neşri arkaly eden tankydy bellikleriniň, hökümetiň alyp barýan içerki siýasatyndan eden şikaýatlarynyň belli bir derejede netije berýänligini habar berýär. Azatlyk ýurdun etraplaryndaky ýollaryň, köpürleriň gözgoýuny ýagdaýy, barha ulolyan içerki we daşarky migrasiýa sebäp bolýan işsizlik barada ýygyderli habar berýär. Emma Aşgabatdaky ýerlerdäki resmiler bir döwlet senzurasy 1990-njy ýyllaryň
başynda ornaşdyrylan dymmak praktika sebäpli metod üçin düşündürüş bermeýärler. Şol wagtda çykýan habarlaryň käbir meseleleriň çözülmegine belli bir derejede itergi berýänini gaýdylýar. Munyň soňky misaly tejenlilerden gelip boşan minnetdarlyk sözleri bolup, adamlar şäher we etrap çägindäki ýaşaýyş infrastrukturasy barada berilen gepleşigiň öz miwesini berýänligini öňe sürýärler. Bu meseleler Azatlyk radiosunda agdaldy we ýaşaýjylaryň hökümetiň içerki siýasaty baradaky tanqidi bellikleri köpçülüge aýan edildi. Bu tanqidler häzirki wagtda öz miwesini berýär. Tejen şäheriniň we etrap ýerleriniň ýollaryny bejermek, asfalt örtmek işleri alınıp barylýar. Dip habarçymyz bilen gürleşen ýaşaýjy aýtdy. Onun sözlerine göre ýaşaýjylar şäherde geçirilýän awdançylyk işlerini görüp bu meseleleri Türkmenistanyň ilatyna ýetirenlikleri, tanqidi bellikleriň hökümeti täsir edenligi üçin Azatlyk radiosynyň işgärlerini minnetdarlyk bildirýärler. Şeýle-de habarçymyz bilen anonimlik şertinde gurlaşan adamlar emkemi işgärleriniň Azatlyk radiosyna habar bermezlik gawatyny edýän basyşlaryna we gorkulmalaryna mundan beýlek boyun bolmajaklaryny aýtdylar. Türkmenistanda bolýan ähli bir kanunçylygy Azatlyk radiosynyň üstü bilen halkara guramalaryna ýetirmegi dowam etdirer. Deyip söhbetdeşimiz aýtdy. Aýratynlykda urlaşylan ýaşaýjylar ýurtda çuňlaşan meseleleriň döwlet ýetkiliginiň näkimetde berilýän öwgüli gepleşikler arkaly basyrylyp saklanjak bolunýanlygyny, ilatyň mahabat gepleşiklerini diňlemekden ýadanlygyny aýdýarlar. Mysal üçin Suýul daýhanlar galla hasylynyň öňki ýyllara garanygda pes bolandygyny aýdýarlar. Emma döwlet teleradio ýaýlymlarynda we metbugatynda prezidentiň owa siýasaty netijesinde ýokary hasylyň ýygnalandygyny öňe sürýärler. Bazarda we dukanlarda ilaty hudurlanýan un bolsa, diňe Kazakstanda ve Rusya'da öndürülen un. Dip ýaşaýjy makaron, vermişel ýaly un önümlerinin hem esasan import edilýändigini aýtdy. Tejenni çuňlaşýan işçilik arasynda Türkiýe çykmagy başaran we ýerine gaýdyp barmalyga çalışýan zähmet migrantynyň azatlygy anonimlik şertini gurrun vermegine görä, bu etrapdaky owa ýollarynyň ýagdaýy söz bilen beýan edip bolmazak derejede erwet bolup aýdaly. Şol bir sebäpde ýerleşýän Göktepe etrafynyň owa ýollary bilen deňeşdirer ýaly hem däl. Biziň owamyzyň ýollary soňky 10 ýylliklarda bejeris awatlaş işlerini düýpden görenok diýsem hem bolar. Afta ulogly Aşgabatdan gelseň, maşynyny gaty ýuwas sürüp, çukurlardan aýlanyp zordan öýüňe ýetýärsiň. Iňgen galýandadym. Adamlar bu ýagdaý bilen öwrensip gidipdirler. Ýoldan käýinseň gülýärler. Deyip Türkiýede ýaşaýan tejenli migrant aýtdy. Türkmen metbugaty hökümet mejlislerine resmiýleriň sevit etrap ýerlerindäki durmuş, ýaşaýyş şertlerini goglandyrmak uğruna edilýän işler, şol sanyny çekilen ýollar, elektrik, gaz, su üçinçiligi barada berýän hasabatlaryny çap edýär. Ýöne bir jurnalist hem gidip yerli halk bilen gurlaşyp saklanyp galýan meseleleri gozgap bilmeýär. Ikinji tarapdan hökümet mejlislerine berilýän owadan hasabatlaryň arasynda welayet etrap häkimleriniň ýygyderli täzelenmegi, şol wagtda ýurtda dowam edýän kadr gelligeçerligine sebäp bolýan meseleler barada dymmak dowam etdirilýär. Tejen etrawynyň häkimi soňky edek geçen ýylyň iýul aýyny täzelenmegi adatça bolşýaly öňki häkimiň ornuny onun ornwasary bolup işlän emellar bellenli. Prezidentiň 31-nji ýylda gol çeken fermanyna görä, tejen etrawynyň öňki häkimi Guwans Murat Baýgelliýew özüne ananlan wezipäni oňarmandyr. Onun ýerine bellenen Guwans Murat Ýalmuradow hem Türkiýede işleýän tejenli migrantyň sözlerine görä özüne ananlan wezipäni oňaryp baranok ýa-da onun hiç bir ygtyýary ýok. Resmi habara görä geçen ýylyň dekabryny Tejen şäherine kuwatlylygy bir gece günnüzde 30.000 kub metr bolan su arasalaýjy deska ulanmagy berildi. Adatça bolşýaly Türkmen metbugaty bu täzeligi owa milli maksatnamasyny gödöňünde tutulan wezipeleriň üstünlükli durmuşa geçirilýänliginiň aýdyň güýäsi hükmünde satmaga çalışdy.
Amerika ozalky prezident Joe Biden'ın administrasiýasy döwründe Ukraina wada berilen ýaraglaryň käbiriniň iberilmegini toktatdy. Munyň Pentagonyň barlyklaryndan soň gurungy gidýän ýaraglaryň Birleşen Ştatlaryň öz ammarlarynda asy azalandygynyň ýüze çykarylmagy bilen baglanşyklydygy aýdylýar. Ak Tamyň metbuat wekili Anna Kelly Amerikanyň Gorunmak Ministerliginiň dünýäniň durly ýurtlaryna berýän harby kömegini teljerininden soň Amerikanyň öz milli wähfitlerini öňe tutmak baradaky karara gelendigini ma'lum etdi. Birleşen Ştatlaryň ýaragly güýçleriniň kuwadyna şek şüphe bolup bilmez. Muny Irandan sorap görüň diýip Kelly Amerikanyň goloýda Iranyň ýadro detgallaryna garşy amala asyran howa zarabalaryny göz öňünde tutup aýtdy. Kelly'nin beýanaty Amerikanyň atlandyrylmasyzlygyny soran bir resmitiniň politika nisirine Pentagonda geçirilen barlyklaryň netijesinde ozal wada berilen käbir ýaraglaryň ammar derejesiniň ören pesdigi we olaryň iberilmeginiň saklanjakdygyny aýtmagynyň ýanyndan peýda boldy. 2022-nji ýylyň fevralynda Russiýa Ukraina garşy giňgerimli töwüşi başlandan bäri Amerika Kiýewa $66 milyar gowrak ýarag we beýleki harby kömegi berdi. Sol bir wagtda Washington öz ýaranlaryny Ukraina howa gorunyş ulgamyny we beýleki ýaraglary bermäge çagyryp gelýär. Emma olaryň köpüsi esasany Russiýanyň hupyny duýan gündogur Ýewropa döwletleri ýokary tehnologiýaly ýaraglaryny bermekden saklanýarlar. Amerikanyň karary Russiýanyň geçen dinç günlerinde Ukraina garşy amala asyran giňgerimli howa zarabalarynyň ýanyna gabat geldi. Russiýanyň howa zarabalarynyň güýçlenmegi Amerikanyň prezidenti Donald Trump tarapyndan goldanylýan paragçylyk gepleşikleriniň üstünlük gazanmak umytlaryny hasda gowşatdy. Russiýa raketa we dron zarabalaryny, sol sanda raýat infrastrukturalarına garşy hüjümlerini güýçlendirdi. Ve bu sebäpli paraha diýlatyň arasyndan onarça adam helak boldy. Şunuň bilen baglylykda Ukraina günwatardan howa gorunyş ulgamlaryny bermegi sorap gelýär. Trump geçen hepde NATO'nyň samitiniň çagynda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski bilen duşupdy. Ol gepleşiklerden soň Amerikanyň Ukrainany howa gorunyş ulgamlary bilen üpsün etmek üçin tagallay etjekdigini aýtdy. Ýöne Ukraina gosmaça harby kömek bermek barada anyk wada bermekden saklandy. Amerikanyň gorunmak sekretary Pete Hegseth şu aýyň başynda Senatyň aşaky komitetinde çykyş edip Ukraina üçin käbir harby kömekleriň heniz taýýarlyk tapgyrdadygyny ma'lum etdi. Ýöne bu barada giňişleýin maglumat bermedi. Hegseth şeýle hem Ukraina berilýän harby kömegiň mukdarynyň azaldyljakdygyny nyktady. Ol Trump'ın administrasiýasynyň Ukrainadaky konflikt babytynda başgaça garaýşynyň bardygyny belledi.